Jeňgi Bedirde perişdeleň gelip kömekleşmekliginiň ýagdaýyny aýt diýipdirler-de. Jeňgi Bedirde musulmanlar 313 ila 315 ila 319 nefer, Oşa suratynda kafyrlar-da ki müň nefer, onda başdan-aýak hemme ýaragdyr, gylyçdyr, okdur, atdyr, düýedir hemmesi, hemme zady bitgin, Musulmanlar bolsa azajyk bir ýetekki däne gylyç barmyşdyk bir, şony olar uruş diýip çykan zatlary ýok, kerwen basmandan üçin çykypdyrlar. Bu şo suratynda Allah tebarek we taala şu taýda gaty Pygamber Hudaýsalam sygynýar, sahabalar doga edipdirler. Kuranda sureýe Al Imranda gelýär, Iz testagisuna rabbakum Ol wagt siz öz Rabbyňyz Allatagala sygynýardyňyz. Festejabe lekum Rabbukum. Rabbyňyz Alla siziň dogaňyzy kabul etdi. Näme diýdi? Enni mumiddukum bi elfin minel melaike. Men eken müň däne perişde bilen Hudaý Tagala men geljek diýipdir. Murdifin, yzlyn, yzlyn gelýärler diýip öldürdi. Oşa suratynda soňram üç müňde wädesi bar perişdelerden, bäş müňde. Oşa suratynda hadyslarda elbetde perişdeleriň içinde şol Hezreti Jebraýyl aleýhissalam, Israfil aleýhissalam, Mikaýyl aleýhissalamyň ady gelipdir. Oşalar bir jemaat bolup şu suratynda bar ahim bir atlar bilen atlar iki şol ak ala gyzyl agala atlary barmyşdyk. Oşa suratynda alaka ilerisi o sellädi. Alakalar barmyşdyk, şo meň alakam birje däne, olaka iki dänemişdik, biri kişejik alaka, biri ulakan alaka, perişdeler şo suratynda selleli, zatly, alakaly gelip-de şo suratynda musulmanlara kömekçi bolup, perişdeler ýaňky vurmaklygynda, adamlary öldürmekliginde fadribu fewkal a'naqi wadribu minhum kulle banan diýen Allah Tagala olara Ki bokurdagynyň depesinden kesiň diýipdir-de. Barmakdan kesiň diýýär. Onça perişdeleriň öldüren adamlary has bir özi alamaty belli diýýär-de. Ýanygyl ýalak kesiň ýerleri zatlar şo suratynda belli. We şo suratynda olar kömegine gelip-de kafirler şu zada gyrdym-gyrdym-a salýarlar.